Salam mehriban dinanlar. Moda Fasanlar kanalymyza hemmeňize hoş gördük. Bugünkü videomyzda öz stiliňi näde tapmaly? Şu soragyň jogabyny gözläliň. Modanyň ýokary tezlikde özgerýän häzirki zaman dünýäsinde adaşmak we öz isleňe bolan anamyňda wagtly-wagtyna ikirjiňlenmek adat ýaly görünýär. Stilleriň, renkleriň we ugurlaryň ägirt uly seçimi. Gyş paslyk hem ýetip geldi. Bu günler egneşik tekjaňy täzelemegiň, ony moda trendlaryny kybap gelýän geyimler bilen öpçün etmegiň düýs wagty. Bu makalamyzda nowatdaky mövsümde esasy üns bermeli moda trendler dogrusyna gurulun berjek. Goýy gyzyl renk ähengleri 2024-nji ýylda brendler açyk gyrmyzy renk öwüşgünlerinden daşlaşyp has ünsüm dymyk goňros gyzyl renkge geçmek kararyna geldiler. Täze mövsüm diňe bir crop eşikleriniň trendinde däl. Eýsem has öz bolşy usul düýmeler açyp goýmak stilini teklip edýär. Moda hünärmenleri köýnekleriň, kostyum geyimleriň bir näçe düýmesini açmagy maslahat berýär. Soňky bir näçe ýylyň dowamynda aýal gyzlarymyzyň garderobyny, pommak köýnekleri, keten köýneklerimiz öňde barjy orna ýeledi. Tulky pommaklanmaz, ketenler çagytlanmaz, kürtelenmez, keşdelenmez. Amaly aksesuardan daşky keşfiň esasy ähmiýet berilýän gözelligine öwrüli. Videomu halanırsanız ve indiki videolarımızı hem bizle tanış etmek isterseniz kanala abone olmayı ýatdan çykarma. Hemmeňize sag bolun.